Olur däli dädäni köpüňiz tanaýaňyz, dogry dämi? Mätäç aýdymyna meşdiňiz, dogrymy? Iýmişmişa meşdiňizmi şo däli regi taşsaýa. Ona men mäňde eşdiňiz, dogrymy? Dogry. Indi gelin gysgaça şonuň istoriýasyna girelim. Şo şu jaga şerde men size däliň size hakykatdan hem ýazyp giden bir setler baýyny. Hemmäňiz şoň üstünden ýeňil geçikdiňiz. Men aslında şu hakda kontent çöktüm bilýän, mätäç men abzor edimdi. Men aýdasym milyony dil welady işgala dilşýalam. Men dymanymy gördüm. Indi şu mat näme üçin edýän? Şo smysly ýok eýem. Men görmedim işte birin şoň üstünden bararsyň dep aýtmadım men. Indi mätäç aýdymyň iminne ikinji kupleti bardyr. Gelin gysgaça men senden düşünýän şu aşağıda. Göýbermejegime söz beren ýalakdym çağalykda. Näme diýjek bolsa şo taýda. Seredin gysgaça. Şo taýda diýärse ýalakdym çağalykda. Значит, birden bir şey diýär. Indi göýbermeli bolýar. Ýöne hemmäňiz bilýäňiz däli kiçilikden mä gelip reýe aşyk bolmasy, onu etmek bilen, bunu etmek bilen. Karaçy maýdan öz adyny ýazmak şoň isegi boldy, ýazdan etdim, dogry dämi? Sered istoriýa başlaýar. Ýa-da kinoşly karçyny dalýar. Seredim. Indi ikinji tetrine geçdik. Täjin gysýanyny düşündim kellem agyryny. Täjin gysýanyny düşündim diýen ýerine aýdyp berjek ilki. Sizin bize bilýän memnämde şular ýaşy kän bolujlar gep gurulmuşda hem sosial TikTok, Instagram, YouTube tapagy diýär. Däli Karol, kim Karol, däli Karol. Hemmämiz şonu etdik, şo koronany geydirdik, dogrymy? Düşündim kellem agyryny. Näme diýjek boldy? Nam ýokly guruluşypdy naglar. Men şoňa düşünem kandy. Ýöne kartina goýýar. İkinci kartinasyna koronany geydiremiz soň düşünni kellifi agyryny. Kellifi näme agyrdyp bilýär? Birinji size ýan Pascalka. Inni üçüncü tetrine de ikinci Pascalka başladı. Seredim. Daşımı gava başladı. Sebepsiz gavananlar. Gavanmak psikologически adamın naturasına giriyor. Adam gavananı neyle gavanıyor bilýän de hemme adam gavanı korkunda. Diyelim saçı töýgülüňdi, diyelim saçı boşalar ýaly. Şo gavanan adam neyle hereket edýär? Ýöne besmyslyny hereket edýär şo wagtda. Ýene täzeden aýtylýar. Daşımı gava başladı. Sebepsiz gavananlar. İkinci Pascalka. Seredin. Inni dördüncü tetrine düşünüyorsunuz şu iki Pascalkan manifine. Deyip men umid edýän size. Men umid edýän, sen benim şu maçı gurla oturanım. Men säzer soňra düşünürjek. Ýöne goýjak. Hakyky täç çağan, kaka diýip çağıranna. Maşgala. Hemmäňde maşgala iňlan ýerde durýar, dogry dämi? Senin maşgalaňda bir zat täsir berjek bolsa, bir zat ziyan getirecek bolsa, şol size iň ýakynda bulaýsyn, ýa sizin höwesiňiz bolsun, ýa sizin biznesiniz bolsun, ýa sizin bilýän şu talantyňyz bolsun, tapagdy, siz şondan aýrylýanys. Seredin ýene insanda gaýtylýan şeýdir. Hakyky täç çağan kaka diýip çağıranna. Sen maşgalaňa şeker ýetirjek wagty sen aýrýan. Däl şo taýda. Öz maşgalasyny taýlady. Innem silikon kuplet gaýtylýan. Göýbermejegime söz beren ýalakdym çağalykda. Täjin gysýanyny düşündim, kellem agyryny. Daşymy gava başlady, sebepsiz gawananlar. Hakyky täç oglanlar. Çağan kaka diýip çağıranlar. Men öz maşgalam saýlaýyn. Şoňadyňyz üçin, sizin fiýlaňyz üçin, karanany bereniňiz üçin sag bolun, Taňry ýalkasyn diýen ýalagat şo taýda. Karaç müzasede kişilik bir gat etmeli benim ne adımdan. Tamam ogadınna ilkinci kritik men malum bilýämiz. Dogrymy? Men şu kuplede pazarda diýen ýa-da taýsatyň däliňim şu mat men agyrysyna düşündim şo. Sä 4-nji tetr bilen 3-nji tetrden diňläp garym. Şo taýda size silikon ýüzüň ýaşdy. Men sana silikon özüniň islegde. Bolýa hiç. Siz onda düşünüyorsunuz aýdam, ok ýene özüňiz köpüňiz diýen men dälim fanat bolýanmyň şu kuplete soň baryňy düşünýärdym. Indi kritik stolny men opşym şu kritika wajypmän men ýapýan şundan bilýär. Kritik stolnyň täji metaş diýilýär mendenim sana. Mendenim size ýyly tapady ýok. Kime diýenim? Kime desi gelýänim bolsa. Metaş. Men ýa smysl garamak. Лицемерие birinji ýerde durýar. Näle düşünýärsiňiz desem men düşünäýin. Men prosto şoň içinde saklasym bilmek şupledy.
Men daha şu kuplet köpünç yatırmadım. Sonuat men yüreğim bilen söyledim. Действительно, men şeyle var fantaziyalar, men şeyle var planlar yatıyordu. Şu gün men giden şu planlar barına malyan söylesem, hem papkalan içinde. Men alyan notlayan şolaram. Değerli ağam, işin düşündüm. Maşkalanam can sağ olsun. Şöyle suratıma derek koydum, normal ayfını.